Gymmat bahaly sözler. Sözleýän adamyň ýagdaýyna däl-de, sözüň ýagdaýyna seret. Syr kepderi ýalydyr, ol elimden uçsa, ganat kakmana başlar. Näme gadagan edilse, adamlar şony islemäge başlarlar. Aşgazan meselesine gelende, beýin işlemägi bes edýär. Agzy bişen gatygy hem üfläp içer. Hyýal etmek garyp adamy baý etmez. Durmuşyň beýik pesliklerinde ýol tapmagymyz üçin gülki we degişme bize deň agram saklamamyza kömek edýär. Ötünç soramaga mejbur edýän zatlardan uzak duruň. Düşünilen ýalňyşlyk düşünilmedik hakykatdan gowudyr. Näme satyn almalydygyny gapjygyňyzdan soraň. Dost mätäjlik çekýän wagtyň biliner. Iki bölege bölünen öý uzaga gitmez. Müň gezek eşideniňden bir gezek göreniň gowy. Ýagşylyk eden adamlaryňdan seresap bol. Kiçijik bir daş hem uly diwary saklap duran bolmagy mümkin. Diňe ýeliň girmegi mümkin bolan gapyny ýapanyňyzdan soň dynç alyň.